Salam qadirli vatandaşlar, salam məhrəvan illəşlər. Salam halmada bizim bugünkü pleşimizi daşarda geçireliydik. Aha qatwa ve aleykümselam ve öyle sarına vatandaşlar hemmeğinize salam. Haydi verin orçarın. Hava halmada bugünkü pleşimizi yankı Türkmenistan'ın talipleri vardı. Yaralı qalan talipler var. Iyesiz qalan talipler var. Şular vardı. Bir gurun etip başlasak sonra devam ederiz. Yine Ukrayna'da öz bilişimizi ali bildiğin talibim del onun başka da atıken yankı Türkmenistan'ın yaşayıcıları İş migrantları. İş migrantları. Türkmenistan'ın rahatları diyeceğim ameliyatı. Yaşap görenler, işlep görenler, okap görenler sani 10.000 dene geçeyim ka diyen. O studentlerin sana ama aslında alanda iş migrantları bilen ya eteter yıkılarının son göçüp kaydıp Ukrayna'da mesken tutarlı bilen alsan 30-40 bin adam aralığı diye varın yadı. Yani anık malumata yok. Yani şunları yadı. Studentlerin sani 10.000 dene geçeyim ka diyedim. Şimdi şular vardı. Olanım Ukrayna'nın ulu şehirlerken Kharkiv dedi, Kiev dedi, başka da ken şehirler var, Lvov dedi, şu yerlerde de yukarı ucaylarına o kapırın bizim Türkmenistan rayetleri, studentleri yayran Ukrayna'nın içine de başka devletlerde de ken yani Ukrayna'da da esası böyle bir okuyatlar. Yani şu urs trolü veri yankı urs trolü veri adamlar yani bir studentlerimiz has ağırlığına kaldı. Bunların iyisi yok. Aslında uçturmasa da iyisi yok bunun. Yani uçturana da bir tamam ettik de ne de olsa Türkmenin rahatleridir, ne de olsa Türkmenin çağlarıdır. Kömek edilir, bunlara bir koridor açılıp verilir, bir avtobus tutulur, İngolman'la yerli mesni nemeler administrasiyalar bilen görüşülüp poyidlan bir kisan vagonunu alıp verirler studentleri kaçırmak çıkarmak için. Yani emma şu bir ekrana çıkıp kritika ediyençak hiç yerden ses çıkmadı. Şu kabir studentlerin üyelerinin aydiyan dağıtlarına göre bizde şu pasorstvo yani konsulluğu ilçikana canı diyafolin trupkan alanoklar, telefon alanoklar diyeler. Alaysa da biz sizi uğratmadık, biz sizi getirmedik beharik diyemişler de okumağa. Bu ne hili oluyor? Sen Türkmenistan'ın ilçisi olsan, sen şu Türkmenistan'ın rayetlerine, şu yurtta yaşayan rayetlerine sen güdüçülük etmeli, sen iyi çıkmalı diyen mani veriyor da, ilçi diyen de. Hem medatları güdüğünü tutmalı, hem medatları şular ya situasiyada dağın bir neyli dağınık, bizim milletimiz dağınık diysen ama oluyor da nibet gatovleni. Ne mi oluyor Türkmençe'de? Tayarlıksız. Ne için şeyle? Ne için bunlara ilçi olsan, ilçi adamları ilçihanan işgərlərinə şular yali tayarlıklar görülmeye. Uruşturucunu öngden mərəm adamlar biliyor. Rusiyan prezidenti var. Näçe wagtdan beri 14. ýyldan beri käkelep aýdyp ýörler şolan garşysına, Ukrainanyň garşysına kritik sözlerini aýdyp, haýsy islenik çykyşlaryna, islenik propaganda programmalaryna da gepleşiklerine de diňe şolan agdyny Ukraina garşy sözler aýdylýar. Indi ştatlar gödüňe tutulur da men pikirimçe men ilçi bolsam men ştatlar gödüňe tuturdum. Men raýatlym okap ýör, birden uruşturaýsa sen ilçi bolsaň sen gepleşikleri, täzelikleri diňleýänsiňä. Gödüňe tutýansyň ştatlary. Birden uruşturaýsa men raýatlamy näme derkem diýip. Şol pikir etmelilermi? Yine şu Türkmenistan'ın studentleri yaralı halini yankı bile bu askoluktan mı atılyan bombalardan mı yaralı kalıp fadvalarda yaşap innem çıkılgı tapman men eşitişime göre yankı aydılyanlardır bizim ekrana adımı da tutayman deyip sarıyamışlar da haşet yemişler de şu studentler. Şular vardı siz gençleyin aytıp verseniz. Nämeler bolup geçýär? Ya hal ýagdaýlar näýle olan ýerlerde ýaşaýar. Näme ýetýär olar? Okuwa ýok. Ata ağır ýagdaýlar bolar. Men öz ýememde kanalymda da 5 minut 10 minut bu arada
halkymyz bilen paylaşdym öz pikirimi ýöne ştaýda biraz giňişliräk durup geçmekleri mukadiýan näsibgaty dogry belletdin. İlçin rolu näme ol o taýda Ukrainada oty bir topar ilçi hany oň içinde bir topar işgä döwletiň hasabyna aýlyk alyp otylar. Olaň bar borçy şu Türkmenistanyň halkynyň aladasy bolmaly. Şol döwletde şu grazdarlara bir ýerde kömek gerek bolsa şolar derrew hak diýmäkä mäktep kömegi ýetişmeli adam. Gaty dogry bellep geçdiňiz. Ol ýanky bu uruş krizi situasiýasy ozalyn bar ömede Ukrainanyň territoriýasynda. Şu başlanandan soňra şular reaksiýa bildiren bolsa, o fevralyň 24-inden bäri indi 3 aýdan gowrak wagt geçdi. Näme üçin biziň grazdarlarymyz, student ýaşlarymyz ýa iş migrantlarymyz ýa asly Türkmenistanly bolup bu oduň içinde galdy. Hani ilçihanyň roly? Näme üçin ol özüni o ýanky prezident diýip atlandyrýan ýanky jenaýatkar toparyň ýol başçysy, terroristlerin ýol başçysy, ol günne ýemedi ýa-saly ulga markaly hökümetiň nämesini geçirdi, ýygnagyny geçirdi. Ol welayet beýdi, bu minister eýdi. Sen saly ulga geçirjek bolsaň günne halka raport, doklat berip durmaly. Ukrainada näçe adamymyz bar, näçe halat edildi, näçe wepat boldy, näçe ýaraly galyp, bulara näme kömek edildi. Ine halkın aladası bilen ýaşaýan hökümetiň edäýmelice borjy bu. Öyle sarym. Artykmys hiç tat ýok. Şu tarapdan hiç tat edilen bular özüne şol siýasy oýun üçin uly takyrdy turup Buharestde çykardylar Rumyniýa 200-300 sany studenti. Onum Aşgabatda getirip samalyotda düşürüp ine alkyşlaryny okudylar elleme. Ay Tanrı ýalkyny bizi halas etdi diýip. O 300 adamy getirensiňiz. Bu taýda ýene 30 000 adam gala oduň içinde. Bulan ykbaly näme? Eger hiç kimiň işi ýok. Ine şuň 96-njy güni uruşun. Şular barada aladet diýen ýa bir pikir aýdýan hökümet tarapyndan asla adam ýok. Jurnalistlerim şonu inçeden ýerleýän ýok. Ondan biz özümüz inisiatywamyz bilen şol studentlere çykýas olur, bize çykýa Ukraina grazdarlar, Belarusdakylar, Orsiýetdakylar biz bilen gije güni gatnaşypdy. Bize kömek edin, halas edin, haýsy ýollar bar, aýdyň diýdi. Atalarymyzdan kömek ýok diýerler. Olşan. Onu uğrada ýa-da birinjine ellerine pulu ýok. Bola ýanynda endi ýanky SWIFT sistemasy, viza sistemasy işlän agan. Orsiýetde de, Belarusda da, Ukrainada pul geçen. Ondan işlän ýanynda iş ýok. Ben şunu guruluşdum ben Belarusda studentler bilen. Ya şunla biz işleýälemizde de iş ýok. Pasportlarymyzyň möhleti gutordy geçdi çykdy diye. Biz şu döwletde ýaşamada hakkymyz, hukukumyz ýok. Polis gelip elimizden tutdy. Bir kanun ýaşaýan, bir kanun işleýäňiz diýip bize azar baryn berip berdi. Näme diýil biz? Bütün Belarusda studentleriň ýagdaýy şol. Ukraina kan şol Ukraina kaçsatına yana bomba da ýagyp durulur o görgüllük. Orsiýet Federasiýasynyň aklarym şol. Hiçetiniň iýdili güni ýok. Olsan hökümet şulary ýatdan çykardy sebäp o döwlete ilmli bilimli ýaşlar gerekken. Ene genosidiň ulusy şo taýda bu milletiň, bu halkyň damagyny pyçak bilen salmak gerekken. Şu halky ilmsiz goýsa şo pyçakdan beterine ýara salyndygy ene 30 ýyllap ene halkymyz mankur etdiler. Öz hakyny sorap bilmän oturan dilsiz, agyrsyz bir mahluga wurdylar, bagyşlan bar. Men şey diýmän mezbur bolýar. Yoksam en atalary ýurdun içinde studentler. Şu ýaşlar. Näme şun günne var Daşary işler ministrliginden ýa hakimlerden, yerli hakimlerden ýa prezident Sumowyny talap eden akby. Biziň çağalymyzy gaýtaryn diýip. Näme millet öz çağasyny sadaka beräýdim-ki? Men düşünüp bilemem. 20-nji asyrda internetiň ösen döwründe ine şonu etmeseler, gatnaşmasyny yani biziň ýigitlerimiz keminede goýup durlar. Ýa Hasaýam habar mediýasyna 25-nji maýdan bäri Türkmenistany internet ýapyp, o şey diýip ýokary aşağı gidip duran çydyk bagyrsa, indi aşagdan düz çydyk. O adam ölen durýar ýa çydyk. Şol görüşdik. Ine näme diýseňiz, ine şol men başga näme düşünýän bu zatlar bolçan. Aýdy ber. Ştaýda men şu ine atalar barada aýdasym elýär-de halmrada. Ine teň çağalan ukap ýör. Başarılardı.
o yurtta da ne uçturdu. Senin şu dağlardan havarın var mı? Ene atasına aydiyan kaşa çağalarını yaralı yatan studentler. Ene atasına can ediyem ki bizde uçturup duruş Ukrayna'da şu an 24. fevral'dan beri dip aydıp beriyalar mı? Havar var mı kaşalım? Aydıp beriyam oldular. Havar var orada. Yok, haberleri yok. Aydanaklar sebep son aytsa anırsında en atasını horlayacaklardı hükümet. Şonu aytman, şu mahar şol yaralı bolup da sarı yurda çıkarlar var da men bilýän ana. Şolar garşylan volontörler var Türkmen. Ýigitlerimiz var. Dabrawol, meýletin işler şu halkymyza kömek bolsun garşylap şolar hemmesikden üçüne de oturan adamlarımız var. Yerine Polşada da var, Nemislarda da var, Şweýçada da özümüz garşylajak gerek boldy. Ýöne bular garşylap bular bilen öňüne çykyp akydip oturan adamlar bardy. Şolun aytlarını adımız bir tutayma görün, aytma görün diye. Özlerim yaralı, erinlek giden yaralarım var enamın. Hep näçe hepdeler bir yaradan soň bular leşen ýalmandylar. Ölse de sesini çıkarman ölecek Türkmen. Ene şoňa öýtürdiler. Halmada bir gat barda. Ne şu medisina noktaý nazardan seredende eger adam yaralanan olsa, olam beceri almayan olsa, şu yaralanan yere irin infeksiya düşýärde. Infeksiya düşüp o yankı yara irinläp başlaýar. Bir irinlän yara gitdigiçe de abses dörýär otaýdy. Abses dörýär. Ya da gangrena bolýar. Gangrena başlaýar. Ya bolmasa şol sepsis diýilýär, indi gana girýär, gana düşýär, irin yankı infeksiya. Oňa sepsis diýilýär. Olam sepsis diýilýän adam bütün organizmde sirkulyt edip gana geçen soň o bütün organizmi bitirýär şotaýdy. Türkmençe aýdaýyn bitirýär. Indi şo ýerde şo çağany şol adamyny bejer utul nimet bolanok, spasat edip bolanok, halat edip bolanok. Indi şol erwet tarapy bar. Sepsis bolsa utordy, halat edip bolanok. Indi şu bidinkileriň Türkmenliň içinde studentler arasında medisina institutunda da okap ýörenler bardyr. Belki bir-birine kömek edýänler ýa iň bolmanda ýöneköýçe bir antibiotik alyp urdurup bilýänler ýa içip tabletka içip bilýänler şu infeksiýadan goranmak üçin. Şu tatlary nähilka şu studentler ýagdaýyny, ýa medisina derman ýagdaýy. Şu yaralarny aytyp beren şol arada akademik humanitar ýükümüz bar. Şoň ýarsyna goly derman da ölçäň. Şonuň bir hepde ýetirmän ullun ýaýratdylar. Şu biziň ýertip berenji lokal ýerimizde. Derman gaççylygy gaty uly şu mahal Ukrainada. Hep uruş gidip duran ýurtda yaraly köp. Oňa da esasy da birinji kömek dermanlary gerekde. Bint diýdi, näme diýdi, ukol bir ýankyny yarany ýuwjy ýemeler gerek gowy, arasalaýjy sterilizasiya etmek için. Kara şol yok, yetenek şol için şol erinlek gideni bizim studentlerimizde yetmeli için birinciden, ikinciden o tadı Harkova hem köp yere hem tepkil edilen bizim studentlerimiz şu taydılar. Türkmenistan'ın giden studentler köpesi Harkova şehrini okuyor. Bir SSR zamanının şeyledi. Näme üçin Harkowyň ýokary kujaýlaryna berilýän bilim ýa şol inženerlik uğru bolsun, näme bolsun, şolary Türkmenistanyna talap bar ýa orun bar ýa iş bar. Şoň üçin şo tak gidip okuýaly bizimkiler. Şähermi? Bilýän şol Harkowda gaty güýçlü nemeler bardy. Uzlar bardy. Onun bir döwür okap galyp şo taýda mogolumçylyk edip beren türkmenlerimiz men klassdaşymyň biri we bilemem şuma barmy ýokmy diýerim. Ol şo taýda galyp mogolum bolup Harkowda ýerde. Diýjek bolýan zatym indi görem özü yerli halk Ukrainalılar, Harkowlylar gaçyp gelirler barmy bärde Şweýçarda da ýaşap görürler. Olar ilki şo şäherden çykyp o ýerlerine öz garyndaşlaryna, dostýarlaryna göçüp gitdiler-de. Şu uruşdan gaçyp bombadan. Bizimkiler niýe gitsin? Kime varsın, kime arzyny aýtsyn? Ilçhana el etmändim soň. Ena bulardan habar tutmandan soň. Ene 25-nji maýdan bäri o çağalar internetden hem kestiler öýler. Bilen habarlaşyp bilen aktar. Ýöne şonu diýen atalardymy boty. Şonu da milletimizdimi boty. Biz ýa ýurdu halat edenler. Ay janyň watandaşlar ýurtdan öňürçü şu ýaşlary halat edeli. Şular biziň geleceğimiz. Şular okap bilim alıp ýurda ýygyna bar, döwlete aňyrlygyna tigirläp gitmeli ýaşlar şu.
Şuň kun bulary okun aşagyny, bombaň aşagyny goýup, erti görjegimiz näme bizim? Nähil millet boluk, olşar men hayran galan gece günlük şu pikirler kellämdi. Bir adam, 10 adam bolsa gidip eline tutup öýüme getirýärdim diýen. O 30 mı 40 mı adam biz nädip özümüz eýelik edel. O döwletiň işi, hökümetiň işi. Bu bir gurumaçylykly edilmeli iş. Bu bir gerekli kampanya değil, bir günlükten televizyon çıkıp ayttık bol. Ayda sanda koyasan ne da kazaklar ayttın diydin kuturdu. Mesele sözülün ha, onu yok ben çözmeli. Biz yonu kep meselenin açıp beriyat, aydıp beriyat. Yine şu erinlep duran yarı, şunu bizim becermemiz gerek. Vatandaşlar şuna aydiyat biz. Bunu hem kesin. Halmurada bir nimerak bir gelişiksizrağ molta bir soru vereyim. Yine siz Ukraynalı rayetleri allyňyz öýüňizde. Men o zatları bilýän, siz aýdýanam dersiňiz ekranyna ýöne men bilýän. Öýüňizde saklap ýörsiňiz, näçe adam bilem o, onuň näçe adam bar öýdýän. Ýöne inni biziň başga ekrana çykyp ýanky näme diýen, aktivist diýenmi, oppozisioner diýenmi, ýa jurnalistmi, publisistmi, bularyň hemmetini hasaba alanmakda şular ýaly Hudaýyň öňünde näme de bolsa bir ýagşylyk edeýin diýip hiç olmana başgalardylar mı kadiýanna başgalardy mı kaşylar ne şu uruş gidip dur ne Türkmeniň raýatlarym şu okun aşagynda galdy Ukrainada şolaň bir hiç olmana 5-10 adam ene öýüne alyp teredip bilen okmuka wagtlaýynça tered diýenler barmyka şolaň içinde men fikirimçe bulon käbirinden 5 wagt namadan başga çykýar. Ýöne ýagşylyk çykmaýar. Käbirinden. Aýdyp oturmaýyn bolýan, ýüregim aýýar şo okun aşagyna galan raýatlamda ýüregim aýýar. Menine ikillep kömek etjek şolara getirjegem öýümde onuň näşe bolmasa 20 denem teretjek ýöne granitsa geçmek Türkmenistandan bäri, ýa-ni Ukrainadan bäri geçmek kyn. Amerika ýagdaýy kyn. Viza alyp bolanok. Günümüz samolyot uçanok ya Ýewropaň içi ýaly poýda minip ya awtobusa minip ya taksa minip baraýmaly ýerdäle o ýurtdan bu ýurda ine Brüssel diýdi, beýleki Belgiýa diýdi, Germaniýa diýdi, Fransa diýdi arasyndan gezip görmeliler elektriçka minip. Ýewropaň içini bilýän ya awtobusa minip ekidip durýar. O ýurtdan bu ýurda bir şol eriňde wizaň bolsa, Schengen wizaň bolsa, ine edil häzir şu wiza tereden oklar. Edil Ýewropaň içinde häzir elinde wiza ýok bolsa, Ukrainadan gelýän bolsa sen geçirýärler. Pasportyňa seredýän ýok. Şu talpa bilen, şu 3 adamlar bilen müňläp adamlar bilen geçirip durlar. Sen wizaň daşy elindäki pasportyň soňy geçenem bolsa sereden oklar. Hiç adar beren oklar Ukrainadan gelýän ýa-ni. Sebäbi Ukrainaň içindäki çatlarda 50 sanmy 50 denem kän şu 50 töwerek bardyr çatlarda oturýanlar. Kherson oblastynyň çaty bar, Lvovda bar, Kharkivň bar, beýleki Kiýew bar, kän şäherler bar. Olaňam hersiniň bölek çatlary bar. Çykma çaty bar. Выбраться diýär-de, çykma çaty. Ýa-da bardyňyzmy diýär, baran çatlaň. Daýyhlymy diýip çat bar. Şoňal çatlary bar. Indi şolar gidenler näil usullar bilen gidýärler, aýdýarlar, gelenler baran ýerine Polşa baran bolsa, Bolgariýa baran bolsa, bardyňyzmy barandan çatlary bar. Gellik ine sagaman diýip şoňaly. Öz çatlaryň öz uslowiýasy bar. Meselem ona aýtmak bolanok, bardyk sagaman hawa bardyk plan, çyslady plan ýerde diýip aýtsaň bolýar. Başgalary goşmak bolanok çatyň içinde aýryp taşlaýarlar da, ýa-ni başgalary ýazsaň. Diňe şolar barada informasiýa bar. Şu giden çatlaň içinde oturýan, men hiç boşlamakda diňe dinläp oturýanna. Bolin şu men aýdýanlar bir türkmen halkynyň aladygyny edýän ýokmuka? Ene şolar aýdýar, şol içinde çatın içindekiler. Eliň dokumentsy moda geçirip durar häzir Ukrainadan diýip neme granitsa bar. Granitsyny geçirýän ekenler. Çağılan zadyň pasport ýok, manam deldiňe şahatnama zat bar bolsa bol. Daşy oňa da sereden oklar diýär. Geçim diýip geçirip durlar diýär. Ýöne şol okupirowany territoriýalar bar, ýa-ni okupasiýa nemen Russiýaň gurşap alan okupirowany territoriýalar bar. O taýda ne blokpostlar bar diýär. Nemen hakyky elim ýüregime goýup aýdýanlar, hakyky men öz garnaşlarym görüň berýär. Blokpostlar bar. Diňe bir kiçijek şäheriň, Kherson şäheriň içinde 8 sany
Rossiyaski blogpostlar var diye. Hersinde de pul verip geçmeli ya. Feredin korrupsiya. Ine Putin'in nemesi. Ine men yokurumdan Allah var. Men şuna öz qarnaşlama aydıp beriye. Şotadan geçmek için her posta blog posta pul verip geçmeli ya. Onun başka da tanışlanma men o şehrin içinde. Başka da tanışlanma. Olara mene bir Gruziya geçiptir. Dünyanın haberlaştım da. Sağaman bardığınız mı da attı iken o dedi. Ne edip geçtiniz dedi. Ne 8 blog posttan şeyde pul verip geçtik dedi. Taksislere dedi $300 veriyen onu Gruziya getiriyor diye. Gruziyan graniçesine çenli. Yöne diye her blog postu diye bermeli pulunu verip geçiyor diye. Bermeli pulunu verip geçmeli diye. Ödlerim bir arak kovuyor diye. Yöne bizimkilerde ısloyu var diye. Arak vermek bolonu sallatlara deyip diye. Arak verem yok diye. Yöne ölüp yatıyorlar arak deyip diye. Pullanım yeter. Ya o tayda sen kulluk edip gören yerde Allah gidip magazine gidip arak alıp içilmeyen de. Sallat şolar ya 18 yaşlı 20 yaşlı çağalar sallatlar yani ortadan içmeyene öğrenen çağalar. Söyledin mi? Kalmar da çağalıklı ya nime dayalı yalar. Ortalar halkını öz milletini çağalıktan arak deyip ölüp yatıyorlar diye blog postlarda vermeyen diye arak. Şu şoförler ayacağımsın vereymen yanınıza alayman diye fınkuların bağırlıya diye de. Vereymen diye alayman yanınıza arak deyip ayacağız diye. Dine pul ver geçeni kendileri. Söyledin muhtuna da yok. Söyledin sen öz canını okun aşağında kalasın gelmese öz canını kurtarmak için ortalara pul verip geçen keni. Yine живой свидетель ölmedik adamlar aydı oturuyor. Onun men koyan videolarımın aşağında komentar yazıyorlar. Siz ortalara karşı propaganda yürüdüğünüz deyip. Propaganda yürüdüm yok. Biz hakikat aydıp beriyiz. Bizim hakikat gözümüzden görüp okuyan atlamada, isteyen atlamada, tanışlamadan aydıp beriyen atları. Karnaşlamadan aydıp beriyen atları. Şulatlar aydıp beriyiz biz. Sebebi dinle Ruslan propaganda televizyonunu programmalarını görmelilerle nizavissimi yani kararsız başka ekspertleri, analitikleri, yani siyasetçileri, şuları dinlemeli, daşırırdın adamlarını dinlemeli. Olur ne diye. Dinle orsun kıyın dinlemeliler. Orsun kıyın dinlesen, ana zomba yaşık. 140 milyon adam ana zombi yürüvenme. Orsette. Şu orsetin propaganda televizyonunu dinlep 24/7 şolong propaganda programmalar dinlep ana inni gepin düşünürüp bolanok olara. Diyene dün bir gep ferettim. Inni adamlar korkman yaşıl lente çıkan ekenler köçelere, bağları bolsun, stolbalar bolsun, ya bir drone bir nime afişalar bolsun şolong nimesi ya astanovkaların nimesine şu bir yerde bir palka olsa, ağaç olsa, yene olsa damıp çıkan ekenler korkman. Yaşıl lente, bu ne hemen anlatıyor? Mıyı kaçayım baynu diye men anlatıyor diye. Bir urşa karşı diye men anlatıyor diye. Yaşıl lente çık, inni diye ön korkuyadık diye, inni hoş o lente köpülüp başladı ortadan içinde diye. Neyse de. Yani hemmeler zambir ve nemdeleken arasında barakene. Kelleti tak zayilanmadık. Beynisiz zayilanmadık adamlar barakene arasında. Ene şol men yankı Avrupa'da oturan bizim vatandaşlarımız var. Ödlerini Türkmenistan'ın yeni de mürayet menip gurlayanlar var. Şolar Rus Türkmen yankı studentleri vardı. Alada ideal mi kaşo? Şotayda okun aşağına kalan nemeleri vardı. Bizim mürayetlerimiz vardı. Şoları seyrettim, kömek etsem ya öyüne getirsem. Avrupa'da yaşa oturanlar neme hatta o taydan geçmek. Amerika gelen yerler. Amerika'da bir yaşamayan olsam ben Avrupa'da yaşayan olsam kömek ederdim. Getirirdim öyüme. Öyle çağırın. Öyüm boşatıp verip giderdim. Öyle çağırın. Tanışmıkta yaşardım bir vaktlayınca bir kuçay. Hem de yolu koyulayanca, onları işe giriyanca, yol uğrunu öğreniyanca, İngolman'la belki bir değiştir orada pasobi alıp bileceği var orada pasobi aliye alıp başlayanlar kömek ederdim. Ya bizim vatandaşlarımız şolar yalı nemem yüreği daştan mı ka? Yeme öyle çağırın. Birinciden sen özünü şonsudan katı köp kemeğe de otuyorsunuz. Türkmenistanlı vatandaşlarımıza da Ukrayna'da hana humanitar kömeğe de uğrattığı sağ olun Tanrı yalkasın. Onu iyi bilmese de biz biliyoruz.
diyecek bolýan zadım. Inni olur näme kömek edýär, etjek, edenak, olan öz ansabyna goýýasa, Ýewropada ýaşap bereler. Etjek bolsa şu döwre çelli ederdiler. Mundan aňyrda biler, emede ortalyk pozisiýany saklap dururlardy. Şu haýsy tarap ýeňse şu tarapa ýykyljakda. Şoň eger Russiýadan atorysem çyksa, ha, ine bizine Putiniň tarapdarydyr. Şoň üçin Ukrainada bolýan zatlara sesimiz çykarman oturduk diýjekler. Ýok, Ukraina ýeňse biz içimizden Allahdan dilek edýärdik. Ukrainalar ýeňse. Ine bu nähili baýdy. Bir kümsüklük adamlar şu içindäki duýgulary şol. Men bularda insanlyk duýgudaşlygyň bazyr diýip pikir edemek dogrusyny aýtsam. Bolçany bu uruşam derden çekinmelerde bular emmediňe şol beýleki adamlaryň ýa jemgyýetiň hasabyna ýaşamagy öwrenen adamlar onun üçin halkyň, döwletiň, milletiň aladasy bulary bildirýän ýeri ýok. Tapawdy nämeden öz halkyň boldy, ýa türkmen halky boldy, ýa Ukrain boldy, beýleki halk boldy. Şumal ejir çekip oturan şolar uruşuň içinde de şolar. Ýa bir döwür biz hemme bir saýyzda duran adamlar. Eger şu watançylyk urşunyna wepat bolan adamlar sanyny alsam, Belarus, Ukraina bilen Belarusdan başga şolar ikisinden başga Slavian halkynyň içinde Orsiýetde 10% ýok şolaryň garşysyna millet sanyny alanda. Şol uruşda wepat bolan ýa gatnaşarlar. Birdiler aklysyny faşistler Ukraina 4-den beri gitdi şol uruşda. Ukraina kam şoň ýaly. Innem bu kun näzeret bir-birlerine ene doganyp atlandyrylýan ikisem ýanky Slavian milleti, ikisem ýanky ortodoks bu. Ne? Şo bir şolar ýazyjak territoriýa üçin şo milletiň üstüne şodi. Sen näme territoriýaň azmy Russiýada gözüňi tutup aýdýan. Yer şarynyň 6-dan 1 territoriýasy elinde. 140 milyon adamyň bilen. Almada şolan bir şäherinden başga şäherine çenli samolyotda 7 sagat uçmaly. Şol aralyklar boş olan territoriýasy ýetmezlik edýärmi? Ya milleti sygan okmy? Ya Hytaý ýaly bir köçetinde 7 milyon 5 milyon adam mamy? Olarda näme ýetenek bolan? Ortadan öz barja ýerine mä oranoklar mekteplerine görýän daşynyň soğuklary gopuşyp ýatyr. Ol çağılan neme 9-njy maýda bir haýsy region ýadymyşyň Ijevsk näme bir regionda paradam däli bayramçylyk geçirýär. Ýokarty kryşasy gopum ýykym ýumurum bir zdaniýaň öňünde neme edipdirler. Stena ýaly bir sahna ýaly edip baýdak zat atışdyrypdyrlar. 9-njy maýa bagyşlap şu taýda hor çağılar ratlar ol aýdyp dururlar. Bunu görseň bir nefsiň agyrýar, bir Afrikaň bir iň garyp bir döwletine meňdiýär. Gater we gözgyny. Ol görseň sahnada duran çağajyklaryň aýdyp duruşy, daşynaky otag baýdak bilen beýän bolup durar, soğuklary gopup ýatyr, kryşatam ýok, şifr zady ýok. Ýykan edil bomba düşenýärler. Bomba düşenýärler. Ýöne men Ukraina her ýyl gidip gelip durna. Deňeşdirýän goýun olan ötüşi gaty öňdedi, ýokardydy. Gaty öňdedi, ortada seredende. Ýöne orset näme üçin ünsverenek bu zatlary? Özüniň territoriýasyny bejerenek. Ýol ýok. Ýöremene çakanyk ýol ýok. Bir şäherden bir pasyolokdan başga bir paýdaly bir pasyolokdan beýlek pasyologa gitmä ýol ýok. Any bilen ýerli häkimlikleri, nirasire diýablar, ýerli administrasiýalary. Ya da şu urban olayçylar ýaldyň aşakdan pul ýygnap, halkdan pul ýygnap, ekidip ýokary geçirip dururlarmy ka? Ýolun bir bejeräýmeli, bir 2 maşyn şu bir köçätini 2 maşyn asfalt, 3 maşyn asfalt da şoýatdy. Şu derejede utoran, şu derejede tanqidli ýa diýim watandaşlarym käbir kategoriýalar. O görseň tanqidlama diýerler. Parad bayramçylyk aýdym konsert geçirilip duran sahnasyna bir teredin. Sahna bir teredin. Bir zady gopup duran bir zdaniýa, bir teatr mesni owaň bir regionyň bir teatry bulaýmasa owa däl bir neme rayonny pasyol, rayonny sentr Ijevsk diýip o şu taýdaky teatryň gözgyny ýagdaýyna seredin. Ýokartynyň kryşasam ýok. Şoň öňünde de durup dururlar da aýdym sad edip dururlar. 9-njy maýa. Ýa
bayramçılığa yeňişe bagışlan. Bir aýdy otursa, Türkmenistan'ın näme tapawudy var şoýar. Öyle särim. Türkmenistan'ın tapawudy ýok. Biziň kileňem hany ne suw var, ne ýangıjy var, ne aýlygy var, ne güllügi var. Ýöne hany öňünden çykyp tansoýnap el çap bu aýdymaýdy ýaranda. Hany o da şurada var gaýty görüp otdyň. Iň agyr regiony şol. Ol särim. Bir siýasat, biziň göz boýagçylyk. Yine bir ýa-da isledim men Armada 9-njy şu neme bu torduş walla düýnüň unukda mektep toňkujaň ne şonun bir kunyň şu watan programmalaryna seretdim ony aýagalyna her welaýatyň häkimi bunu daklat berýär. Daklat edýär. Onom diýe yerlerdäki mekteplerdäki ýokary klas okuwçylaryň toňkujagyny üstünlükli talaba laýyk diýär. Yani menin kawyçkan için aýdyn talaba laýyk geçirmeli diýip tawsyryk berilýär bulara. Bulara men daklat edýär. Beredin bolýandatlary. Yerli häkimlik inni şoňa daklat edýär. Şoňa taýýarlyk görýär. Indi bu buyruk beren bolmaly. Şo talaba laýyk mekteplerdäki toňkujaňlar talaba laýyk geçirmeli. Bula meni oturup pikir edýänler. Bulunni prezidentiň borçlarynyň birisi ka mekteplerde çağalan toňkujagyna çen jogap bermeli. Häkimlik jogap beren o zatlara hiç wagtdan beýle däl. O üçin yerli bilim müdürlükleri var. Rayon bolsa özüniň rayono diýe, oblast bolsa oblano diýe. Indi Türkmençede yerli müdürlükde, welaýat müdürlügi näme ya etraf müdürlüğü bilime şolar jogap berýär. Ýöne olaram hiç mahal goşulanokdylar. Mektebiň direktori var. Toňkujaň bellenýän güni var. Ha okuwçylar ýygnaşýa aýdym sadece ýigitşä boldy. Ony prezidente baryp ýetäpdir ol. Men köpdenlerin ferem okdumda. Ýöne şu düýnüňde diňlän adam meni haýran galyrdy. Inni orta bilim ýanky berýän mektepleriň toňkujaňlaryna nähili ýagdaýda nädip bolsa prezident goşulyp başlapdyr. Şu arada men sizden interview nime isleýän bir kommentary bermem gerek. Nädip beýle derejä ýetdi? Meni prezident adam bilimiň şol toňkujagyna goşulýar. Ýeme tabi buların 30 ýyllap bolşarny halkymyzyň aňyny zäherläp gelýär. Indi soňky döwürde internet el ýeterli bolany bäri endi çağalaryp biraz açık şol öýler daşary döwleti ýurdu görmesede şu internetiň üstü bilen daşary ýurtly ýanky ýagdaýlary, habarlary, medeniýeti ýaşaýşy görüp durlarda. Şoňa da ymtylýar adama mahsus häsiýet ýeme gowy durmuşa ymtylmak ýagty durmuşa jahan keştelige bir atyk pozitiv pikirler ýardylar. Indi şonu görüp bular nädip şo çağıran ruhuny öldürmeli. Atasa her zat etdi. Ata ýadygarlykdy, ite ýadygarlykdy ýöne adamlary innemekde halky. Indi muň dogmasy näme? Indi şu mektebiň soňkujagy. Men näme bilen baglaşdyrýar? Bir ýanky 40-njy ýyllarda 33-njy ýyllardan soň Hitler häkimeti basyp alandan soň şol ýanky Hitler Jugend diýip bilen bir hereketi döredi okuwçylar. Mektep okuwçylar, çağalar, ýetkinjekler şoňa ýanky weparlyk barada Hitler'e ene kasam içip marş geçirip ýanky muňa dörlü terde taqdim edip ene şeýdip ene faşizmi ýanky döwlet derejesine siýasata ýetişdirdiler. Şoň üçin de şu çağalar ýetkinjekler bar. Ine bilem 11-nji klasyň çağalar eýem biler 17-18 ýaşanyň içindäki ýetkinjekler. Erti biler ine döwletiň dürli işine 5 ýyldan 10 ýyllar gatnaşyp işleşmeli adamlar. Şoň üçin şunuň aňyny zäherleýärler. Olam soňky janda çykyş edip aýdýar, ay biziň beýik nämämiz, arkadamyz, ay näme serdary döwletim sag bolsun. Diňe şolar bolan üçin klaslar da mail barmysyn, hat ýazylýarmysyn, kitap okulýarmysyn. Ine diňe şoň emri bilen başgasy ýok. Şo düşünjän şoň kıyaslan aňyna goýýar. Şolaryň köpüsi erti ata bolmaly, gyzamyz gelin bolmaly. Ondan olaryň özünden öňüne şunu öwretjekler. Mektepde gören eşten zadyl.
başka bir pikir döresi yok, barman, golaylaşman, biz başlaşarak attık diye. Yoksa, eğer şol adamın ağınına şol zatlar çıkıp giden bolsa, o çarını bir zat bardı. Bir nesil niyaz fa kasam etti, elim uğrasın, dilim uğrasın, ömrüm kesilsin diye. Hanını el uğra, dili kesilin ya ömrü kesilin yok, boş takırdı. Şimdi şonu düşünüp adamlar şonu da tövbe edip iyizine gelip bir yanlışıptır deyip şonu bir aydı bilyen halkımız yoktu. İçine hümle edip bir ağlananını bilip yani şonu daşını çıkarıp birine içine akıp pıkarını. Yine bedbahtçılığına şu taydı bizim. Onun için ben oynayan siyasi oyunu bir mekteplerde geçirilen siyasi çareleri en sol gelecekte şunun beyle şun oğluna tabin olmalı hem aktığına tabin olmalı. O aktığın değil ol Kerim oğlu Şerettin'in oğlun çok Lelim oğlu Tayloğlu gelene nemşinur yani ayarlarını kıyıdan alıp geldi. Eğer Kerim oğlu olyanmalısı nemşin ol yanına yok. Kurban Gulu prezident saylananın oğlunu, kakasını, ejetini hemmesini alıp geldi. Yani oğlu saylananın o ejetini mi alıp geldi Kurban Gulu, Kalyaska mendir. Hanonla Kerim Gulu, eğer bu Serdar'ın oğlu bolyan olsa, bilemir Ullokan bir sonra oluptur. Neme, onu men nemerek yalan mı için mi bilecekler, yani ol Kurban Gulu'nun yoğulun, kıydının ya oğlunun çağı kıydılar. Şu oğlu bulaymadı yoğulun, oğlunun çağı narkotikten mi nemeden mi onu bilecekler, yani onu boynum almayın. Yalan bolmam mümkün yani eşten dadım şu yoğulun çağatının oğlumuşsun Kerim Ulu. Aha, Serdar'ın oğlu derler değil mi? Yok. Onu başta şey deyip ayttılar. Serdar'ın hiç dahilli yeri yok. Serdar'a. O şu yoğulun bir çağatının oğlumuşsun. Haydi kıydım ya oğlumu bilecekler. Son için yanına götürüp veriyor. Sonu getirip görüyor musun? İlin yetim çağası hana koçalarda iyere çörek tapman bazılarda teleski teklapıyor. Okumal çağır. Ama çağası meslekten yana gözünün önünü yorka bağlap eşiklerine sığman dünyanın ters aylanıyor. Onun bir tayda bir denglik var mı? Adalet var mı? Men şu bara bir taday desin böyle. Katı bir zeri urtaday desin böyle ştayda kalmada. Yine şu biz diyese ne konsulluk eden edip diyor, haysi yurt, senet yurtta olsa da eden edip diyor da, dinle şu Amerika'daki eden edip bilen o. Amerika'daki eden edip bilen o şular yali. Sebep on taşından barıp biz taşlak kaydıyız. Taşından barıp taşlak kaydı biliyaz. Amerikan pasol hiç de bilen o, edivim bilmeye. On derrev yoğunu yan polya berdi. On Türkmenistan çözmez ştayda bardad etse, ştayda yoğunu yan polya onu millet eder berdaki. Bardad edik görsün, yönü neyme, başka devletlerdekiler ne edenledip yürü, ne Ukrayna olsun, Belarus olsun, Rusya olsun, Türkiye olsun, Türkmenlerin nerede köp yeri var olsa, şu yerde de korrupsiyanı öldürücü emeli yağdayda dörediptirler. Bu konsullukların öldürü, yani ilçihanalar. Bunları pul kazanyan yere urupturlar. Bir tüslü pul kazanyan yer bol yara. Maşinkada pul piçat ediyen yer, pul kazanyan yer. Şoňa urupturlar. Kazanç çeşmesine urupturlar da devlet edarasına ediliyordu. Kazanç çeşmeye urupturlar. Bunun mara. O zaman köplens bütün postsovet respublikalarına vardır o. Türkiye'de ne mi? Enne sol yeme berim gökten yol yasar diýdi. Öldür mi al deyip Müslüman millet öýüne gaýtmak üçin $3000 diýse de berjek, $5000 diýse de. Ben öýüne gitsem moli, barsam moli, baranda yine de aşmaşalan öňünde oturmaly sen. Ne? O çözgüt bolluğu derler. Yok, onun mara. Sen şonu ne için berýän? Onunla gaýtym öz hak hukugyny sonra talap etdiýsen, sen goşulma, sen maňa pul bermäne, päskil berýän diýerler. Sen men berjek pulmy päskil berýän, men niye şu pul berip öýügdi bilýärdim, sen agdyň açmadyk bolsaň diýerdi. Deredin, meni pul bermäne päskil berýän diýer. Öz hak hukugyny soramakdan geçen, pul berjek de gitjek de, eýtjek. O sen näme üçin başga birini eklemelisin? Näme üçin başga bir olar işlemen pul gazanyp oturur, işlemen çağasyny ekläp oturur. Näme üçin sen der döküp, eşek ýaly işläp, 24-7 sagatlap işläp pul gazanyp, o puluňa sen bir haramdadylary bermeli, olaryň çağasyny eklemeli. Näme üçin? Han adalet.
Doğru. Men şu taýda bir aýtjak ýanky eň berur aýtjak diýen adamma. Şu konsulluklyň ilçihanalyň näme üçin şularyň ideýan paspurtlaryny izarlayan bizde jurnalist ýok. Eň esas sorag mene şu size şu günkü. Näme üçin bizde şu jurnalistler ýok? Bir howsçyň jurnalistler çykmazmy orta? Ne şu ilçihanalyň ideýan paspurtlarynyň üstüne açyp zat edip, mene göz görtüle pul alyp otyrlar. Biledi $3000 satýarlar, $2000 satýarlar Türkiýede. Türkmenistana biledi. $200 biledi, $2000-$3000 satýarlar. Ana şu zatlaryň üstüne açyp berjek bize jurnalistler çykmam orta. Bizde okuyan ýokmy türkmeniň içinde jurnalist? Öňkü Sowet Soýuzynyň jurnalistlerine gömýäs, olar jurnalist däl. Olar gömýäs, olar halka hiç açanan peýdalik etmediler. Ýöne indi täzesi döremezmi türkmeniň içinde? Şu zatlaryň üstüne açyp şularyň näme orta çykaryp, mastar edip, ýa-da kritika edip duran bir näme jurnalistlerimiz orta çykmazmy? Yaşlaryň içine döremezmi? Eline kamera alıp, ya gizli kamera alıp edip ýörler ýa-ni görýär-de. Ya interview alıp bilmese de izinle kowalap, bir söz aljak bolup eli mikrofonla izinle kowalayan nemeler var. Korrespondentler hanşalar ýa döremezmi? Endi dünkü gedekde ýygna gidýärde Lavrov bir parkyň içinde. Olam haýwanat bagy ýa park bolmaly. O taýda da Marina Zakharova we onun kaptanlyk beýlekler we Lavrov çykşy diýär o taýda Pavlin bar. Pavlin uş we edip gyýgyrýar-da. Aterbetet ota o goýun mälan ýalma edip odan uş woni herbe. Tawus. Aman odan uş gata odan uş woni terbet edil goýunyň kıýaly bar da mä diýip gyýgyrýar. Olam gurlap bilmän dol. Agzyna çýa woni Lavrov agzyna çýa woni wäle ýa-da olam. Onu ýanragyna bolmaly. Onu taşta gura mikrofon olan sesini gowalýardy. Ulam sesini aýtmasyn goýupdy, ýöre agurdy bolin izinle korrespondentler gyýgyrýar. Han siz näme diýdiňiz? Siz bir sorag mady siz maňa jogap berjekdämi diýär woni. Lavrov gyýgyrýar. Sen gitdi Pavlin bilen gürleşdi. Seredin näil grup adam. Gelişikli gaty özüniň derejesini şo taýda peterişirdi. Korrespondentlere, jurnalistlere jogap bermedi. Gidin de siz diýär soragyňyz bolsa Pavline berin diýär. Tawsa berin soragyňyz diýär. Ödem ugurulman gurulap gidip barýaka gurulýar ödem. Seredin näil unijat etdi adamlary peterişirýär. Töwrenek adamlary bu Putiniň özi ýaly töwrenek adamlarym äsgiren oklar. Seredin 5 manatdan garna doýan ýanky şuňa çenni pula gömülip oturan adamlar barda. Okurdygyny, kekirdigine çenni. Adam şu derecede puli vlast ýanky häkimlik näme diýilýär vlast türkmençe hakimiyet. Hakimiyet bolýar vlast bolsa. Hakimiyet bir el alan soňlar başgalary äsgermezlik bir duýgular gelýändir-de bir ýerden bilemok. Inni şonu aýdaýyn edim, jurnalistler näme üçin ýok, bizde dörärmi, döremezmi? Ýa-ma öyle çarýarlar. Türkmeniň bir sözi bar da, ýaşy niýet ýarym döwlet diýär. Bolar elbetde, täze Türkmenistanyň içinde ne täze pikirlenýän modern dünýäň jurnalistleri emele gelir. Şoň gelmegine biz garaşyp otyr, sebäp şolar bolmasa ýanky azat erkin metbuat häkimetiň 4-nji şahsy hesap edilýär. Bilýärmi? Şoň üçin hökmen bolaýmaly. Şo bolmasa, näme üçin Amerikadyr, ýa-ni Ýewropadyr, azatdyr, erkindir. Sebäp şu taýda azat erkin metbuat bar, azat erkin jurnalistler bar. Şu gurrunlar ikimiz etmeliler hakykatda. Onu diploma alan, şu gurdan bilim alan, şu meselen inçeden çözüp biljek jurnalistler etmeli hakykatda. Ýöne sen dogry belläkkäşdiň, ol Sowet zamanyny bilim alan jurnalistler hojaýlary ýeterlik. Olar ensab üçin işleýän haklarda, olar diňe pul üçin işleýär, dogrusyny aýtsak. Şu mugdyna makala ýazan jurnalist ynanaýyn 30 ýyllar men ýeke birine sataşmam. Şu halkyma bolsun diýip bir makalany mugdy ýazan men görmedim. Onu aýtmak gerek. Olam ýene de minnetli halka ine minnet edýäli menne. Siz üçin ýazdym, ay men plan şeýle näme etdim, men plan boldum. Halkyň ona bergisi bar ýaly. Etsen sen öz şahsy ambisiýaň üçin edensiň, öz arzu, niýetiň, öz göz öňüne tutan watanyň ýa ýurdun
Ya maksadın üçün edensin. On birine men minnet üçün edilen iş yok. On kadırgınmatam yok, hümmetim yok. Ya gereğim yok olur yani işin. Faktiski. Yöne hükmen bonur ol sizin aydiyan zatlanır. Barım eyyam. Yöne şu jurnalistlerin etmeli işini şuun kun. Özünü görüp otursunlar. Bizim şol yankı mi ikigulluğumuz yuvaş-yuvaştan şu zatların üstünü açıp halka yetirip otur. Yine de hani kurucu hükümetimiz, yaşlarımız hani haber mass medyana açıp otuyorlar. Halat etişkan filmin adından. Bolly, o binema jurnalistkan başlangıcı değil mi? Sonra gelen adamlar var, makale yazarlar var, onun sesi bilen yetiriyen adamlar var, o kap beriyerler var. Yavaş-yavaştan taplanır, o şeyler getirir. Biz bir günde bu çeşmeni, 30 yıllar gömülen çeşmeni durulap bilecek gel. Yavaş-yavaştan üstüne açmalılar, kat var kat. Üstüne 30 yıllar bir edilen, halkın karşısına edilen cenayet tükönüksüz, öyle çağırıyor. Yani ellen yerin kan, ellen yerin cenayetin en ağırı ya ulusu. Şunun için ne de şunu ederlerin çöllü mal vakit verin çopan ya yer ekip verin dayhanne. Şu özünü men intelligent, men yol başı ya men 2 diplomlu, 3 diplomlu diplom taparağa ya boynu karıştıklı keller şunu yaparlar. Yine şolur. Yurdu kan şolur. Baş işi bilen dayhan gelip bilen yurdan yıkana. Onu bir para özümüz tayarlamalı. Bir kısan jurnalist tayarlamalı. Olur garaşsız jurnalistler olmalı. Sebebi önkü jurnalistlerin alan bilimi şu Sovet Soyuzu'nu özlerine kıvaptaş edip şolong programmasını düzülün, şolong programmasını alan, şolong bilimini alan, şolara gerekli özünü tavin edip tayarlanan yankı jurnalistler. Bunları ayırmalı. Bunları hasap edip olmaz jurnalisti. Sebebi jurnalist diyen adam nime olmalı? Garaşsız olmalı. Hiçbir tarafa garaşsız özünün derine o işlerini alıp barmalı. Doğru öyle şey. Yalak olmalı. Eni şu yerde tamamlaysak nece halmada? Bolar öyle san näme diýseniz men siz bilen oxuwany da gowakyn ne görnüp dur Laplandiýadan şuň owalany gata otan görnýär. Sağ Birden bir gün menem şol meydana top koyda da atdy ya derýan deňiň moýunyna ikinji ýylymyzyň bir nesip bolsa şu ýerlerde geçirer. Bolýa sağ bolun olçan bu bayramçylyk Amerikada menem gutlayan bütün halky şol üçin şu halkyň içinde sizden başgalaryňyz bilen saglyk esasy da can saglyk hem maňyda maşgalaryňyz işiňizde üstünlük saglykda görşelik watandaşlar bilen sağ oturup habarlaşyp durar. Bolýa sağ olun, watandaşlar.